Maslahatda çıkış edenler Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýmyň geçen hepde Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna amal aşyran iş sapary barada durup geçip saparyň netijeli häsiýet eýe bolandygyny, saparyň dowamyna Tatarstanyň ýol başlary bilen geçirilen gepleşikler iki tarap bilen gatnaşylan geljekde de ösdürmegini, uly gyzyklanma bildirýändigini tasdiklandygyny bellediler. Natalşy bu iş saparynyň dowamyna Gahrman Arkadaýmyň Kazanyna 15-nji Russiýa Islam dünýäsi Kazan Forum Halkara Iqtisadi Forumuna hormatly mehman hökmünde gatnaşanyny aýratyn öz şekilli. Melim bolşýaly anlaşmak we hyzmatdaşlyk atly şygar bilen geçen forumyň maksady Russiýa bilen Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurtlarynyň sebitleriniň arasynda sowda iqtisady, almy tehnika, durmuş we medeni gatnaşyklary pugtalandyrmakdan şeýle-de Russiýa Federasiýasyna Islam mali ulgamy düzümleriniň ösdürmegine ýardam bermekden ibaret boldy. Forumda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadaýmyň çykyş edenligi bellenip, milli liderimiziň çykyşynyň maksadyna beýannama bolup, onu dünýä ösüşiniň möhüm köp babatda kesitleýiji ölçegi bolan Islam dünýäsi, oň ähmiýeti, taryhy maksatlary, geosiýasy we ykdysady birleşikleri bilen özara gatnaşygy babatda Türkmenistanyň çemleşmeleriniň melim edilendigini noktaly. Gahrman Arkadaýmy parahatçylyk we anançmagy ilerletmek işini Islam ýurtlarynyň möhüm orny ýelep biljekdikleri barada pikirini beýan edip, onuň dünýädäki gapma garşylyklary gepleşikler arkaly çözmäge, özara hormat goýmaga esaslanýan dialog üçin şertleri döretmäge, halkara işlerine diňe bir gatnaşyk medeniýetini del, isem ulalaşyk medeniýetini berkarar etmäge berk we önemli çağırmalyklaryny ýytady. Maslahatyň dowamyna çykyşlarda Gahrman Arkadaýmyň parahatçylygyň özara düşünşmegi we anaşmagyň hatirasyny Islam başlangyjyny işläp taýýarlamak barada öňe süren teklibiniň kesitleýiji we ählimumy häsiýeti eýe bolan derejede möhümdigini we oňy döwrüň talaby bolup durýanyň üçin ören ähmiýetlidigini aýratyn noktadylar. Şuň bilen baglykda milli liderimiziň çykyşynyň halkara ähmiýetli uly waka bolandygy, çykyşyň dowamyna beýan edilen teklipler dünýäniň iri habar berişdirişlerini giň halk köpçüligine ýetirilendigini noktaly. Mundan başga da çykyşlarda Gahrman Arkadaýmyň Kazana iş saparynyň dowamyna Russiýa halal ekspo maýa goýmy we infrastruktura taslamalarynyň sergisine de gatnaşandygyny öz şekilli. Çykyş edenler ýurdumyzyň halkara gatnaşyklaryny ösdürmekde we pugtalandyrmakda hemem dost dowluk gatnaşyklaryny alyp barmakda bitirýän beýik işler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaýmyň hemem hormatly prezidentimiz Arkadaýly Gahrman Serdarymyň hoşallyklaryny beýan etdiler.